Mahkama medisina işgärlerini şugulçuluga çekýär. Ýörüýte çarter gatnawlary bilen daşary ýurtlardan Türkmenistana gaýtarylyp getirilýän raýatlar 21 gün möhlet bilen karantin astynda galýar. 21 günden soňra olar köplenç karantinden boşadylýar. Milli Howpsuzlyk Ministrligi daşary ýurtlardan dolanan raýatlar barada maglumat almak üçin maşgala lukmanlaryny şugulçuluga çekýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Habarçy Mahkama gulluklarynyň Lewap vilayatynyň Farab şäherine maşgala lukmanlaryny şeýle işlere çekýänliklerini habar berýär. Bir näçe maşgala lukmanynyň sözlerine görä, daşary ýurtlardan dolanýan raýatlar şol sany studentler Mahkama gulluklarynyň üns merkezine. Adatlyga ma'lum bolan maglumatlara görä, hususan Russiýadan we Türkiýeden dolanýan raýatlar türkmen Mahkama gulluklaryny gyzyklandyrýar. Türkiýe we Russiýa ykdysady kynçylyklardan we syýasy batışlardan açıp ýurdu terk edýän raýatlaryň esasy barýan ýurtlarynyň hataryndadyr. Bu ýurtlarda köp sany Türkmenistany Taliban bilim alýar. Häkimetler Orsiýet we Türk döwletlerine raýatlaryň kimler bilen tanyş bolanlyklaryny öwrenýärler diýip bir Farab ýaşaýjysy Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen häkimetleri öz raýatlaryny ýygyrlamakda dürli usullardan peýdalanýar. Raýatlardan maglumat almagyň ýollary barada Lewap Mahkama idarasynyň etraplarda saglyk buwdugyna berkidilen işgärleri kuratorlar içalıçylyk okuw sapaklaryny geçýärler diýip bir saglyk işgäri Adatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ýöne Mahkamanyň şugulçylyk babatyna saglyk işgärleriniň edýän talaplary elmydamy makul hasaplanylmaýar. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir saglyk işgäri häkimetleriň şeýle talaplaryna özüniň garşydygyny gurrun berdi. Adatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli saglyk işgäriniň adyny üýtgedip onuň adyny Aynur diýip tutýar. Men adamlara garşy içalyçylyk etmeýärin. Men Lukman, öz işiňizi ödüňiz ediň diýip Aynur häkimetler aýdypdyr. Aynur şugulçylygy 20-nji hasaplaýar. Men 20-nji bolup biljek däl diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy Aynuryň sözlerini sitirleýär. Ýöne Mahkama diňe Aynur bilen ýa-da diňe saglyk işgärleri bilen şäklenmeýär. Adatlyk radiosynyň habarçysyna görä şu günler Lewapda ýörüýti gulluklar beýleki büdjet işgärlerinden öz goňşulary barada maglumat talap edýär. Büdjet işgärleriniň charter uçurda ýurdu dolanan goňşulary bar bolsa, Mahkama olary goňşulary barada maglumat toplamak üçin ulanýar diýip bir Faraply büdjet işgäri Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýurdu dolanan raýatlar özleri barada maglumat toplanylmagyna beýpark däl. Olar mundan habarly we olaryň köpüsi bu ýagdaýda nägili bolýar. Döwletiň ýurdu dolanýan raýatlary duşman gözi bilen seretmegi, olary döwlet duşman hökmüne seretmegi meni lapyk geçetdi diýip goloýdy. Russiýadan dolanan student ýigit Baýjan Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu ýagdaýlar dogrusyny Adatlyk radiosy Mahkamanyň Lewap şahamçatyndan maglumat alyp bilmedi. Türkmenistan dünýäde iň ýapyk ýurtlaryň biri bolup türkmen häkimetleri raýatlaryň durmuşynyň ähli ugurlaryny putu gödäwçilik etmekde tanqid edilýärler. Adatlyk radiosy mundan ozal Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Türkmenistanyň ýokary hujaýlaryna aýdym saz bilen meşgullanýan talipleri içalyçylyga çekmek tagallalary barada habar berdi. Galy bersede Mahkama mundan ozal raýatlar barada maglumat toplamak üçin jelepleriň hyzmatyna bil baglady.